Çylaşym. Gijä galyp gelýärler. Täzeden bir zat tapdyň şu. Häzir gelen bolşan bir gijä galmaz ýaly eden-le ho. Gepleşäýer, girsin ana özem geldi. Gijä galan üçin bagyşla. Indi men az kärimi üýtgetmeli boldum. O nähili? Indi azjyk ýazýan şahyr boldum-da. Düýn ýatyr, düýn ýatyrdym, ony düýşümde bir gara basdy. Senimi? Hä, soň ony men basdym. Garanymy? Hä, onsoň ýene gara basdy. Onsoň ýene men ony basdym. Näme beýdýäň, how diýsem, aýdýar, ýazarsyň diýýär. Ýazman diýdim. Ol meň kärim däl-ä diýdi. Ýazarsyň diýdi. Ýazman diýdim. Ýazarsyň diýdi. Gaýrat et diýdi. Ony bor diýip goýberdim. Atardan öz göwnüme ýetýär. Gülki barada. Ýylgyrmak peýdaly, gülmek ömürden. Eşek gitse baba gelýär aňyrdan. Eşekli baba barmyş taýda. Baba barmyş taýda. Goşma! Dilime geldi sen goş. Diliňe özi aýdyp goýbermeliler adam edip ýazdylaby. Hawa. Baba gelýär diýen bolup. Diýmändir o. Ýylyň näme seňkä baba ýok mähirde. Bolýa bor diýmediň. Baba gelýär diýen bolup. Ne bir okajakdym ol baba diýen bolup. Okaber yzyna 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 hany. Baý babaly bolup bagaly käbäniň ogluna. Bor how indi diýjekkä. Diýjegiňi diýdiň-ä. Hany diýdim diýäýipdim-aý. Geplemändir-ow bi. Görýämiň ne özüm lawzy gowy Ony diýýän hany yzyna gitsene. Başladym ol baba gelýär diýen bolup. Diýmez how diýmez nätdik oka bi. Baba gelýär diýip diýme how. Diýme how indi. Hany tek. Ýylgyrmak Baba gelýär diýäýme bolýa. Indi diýmez diýdimä. Gülseň borsuň ýalan ýaly metanam soňundan. Şony öňünden ýalamalymy ýa-da soňundan? Äý nätdiňiz-aý muny diňläýeliň how ge. Okap bersene. Äý gaharyň gelmesin-de, gaharyň gelmesin yzyna gidip okap. Näme goşýaň onda? Hat goşmandyr o be. Goşmasana ol. Näme indi pulyny ýazdyň? Baba gelýär diýen bolup. Hany. Hä. Baba gelip bolsa ýazardym aslay baba diýip. Bolýa-ow diýjek gel. Ba. Diýmedigim. Hany, yzy, yzy. Öňünden bak diýen bolup senem bar. Diýme baba. Onuň maňa rakdygyny özüň ýazdyň maýmyn. Diýjek bolýaň babam gelýär diýip. Ýok, diýmez, okaber, okaber. Men seredip durun muňa. Okaber. Hany. Hany gideý sen baba gelýär diýjek bolýaň. Ýok, ol indi diýjek geldi. Gaharyň gelmesin, okaber, okaber. Baba ýeke sende bardyr-ow, baba gelýär diýip. Başlaýaň ony baba gelýär diýip başlaýaň. Diýmez, how diýmez. Diýjek bolup dur. Diýmez. Diýjek. Haý, aňryň bakyp dur how sen. Men Güýz pasly bar. Diýýän, her paslyň özüniň bar, özüniň bir bir owadanlygy, gözelligi bolýar. Ine, güýz paslynda agaçlar ýapragyny düşürýär, owadan keşbe girýärler. Şo barada, şol agaçlardan hem tal barada ýazypdyr. Tal berekella. Görýäňmi, tal. Gadymy bar, gadymy. Garaöýlerem bar, gadymy garaöýlerem tal. Näme diýen serdar? Bir türkmeniň ol okura çykaran puly bar. Çemçe, çaý. A şolaram taldan-da. Ha, bet bildiň. Şeýlemi? Hany, okaber yzyny. Tal. Hä. Baba gelýär diýen bolup. Diýmez, how indi be, ine ätdim-aý. Okaber. Baba. Tal. Sen tal. Al, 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 al. Ah, sen tal, tal ahyryn, sen tal how, sen tal. Ah, bir top bolat taly bilen gutardyň-ow. Bize dört diýip tal bar. Şeýlemi? Şony wasp etmeli, bildirýär-dä. Tal, tal, tal. Sygyr aşa düşende sen bal, bal, bal. Görýäňmi? Terbiýeçilik äheňi bar. Öwredýär-dä, sygyr aşa düşende diýýär, agzyna tal daňmaly. Şundan dowuzdanam öwrenäýmeli zatlar bar-ow. Öwrenmeli. Görýäňmi? Diýseler, poeziýa kanalyna ýuwaşjadan aýajyklaryny çermäp girseler, men poeziýa kanalyna başda boldum. Kaka, näme diýsene? Şol poeziýa kanalyna başda bolansoň, kelläňe bir gaty zat degdimi? Şondan soň kelläňi üýtgedim diýjek bolýan. Kellämiň üýtgänini nirden üýtgedin? Kelläň üýtgänini? Hä. Serdar. Ýa gopan bolsun bilýänler. Waý, jahil. Äý, yz kän diýen, diýip diňläliň-ä, nirä barýaňyz? Aý, seniň okap bilýän adamlaň, goşgy okap bilýän adamlaň, bular poeziýa düşünýärmi diýsene.